çakta yanından tam çağa fifi. Koydukli zuhut bilen, tepim sorular bilen. Çay başında madam tomoşa edin bilen. Şartlık bayramın yeme, şokun bayramın yeme. Tögülü gepleşiniz ay ay ay. Yangan çalalım bibi, şad edip madam bibi. Yaşıp yaylalarında. Assalamu alaykum mehriban dostlar, mehriban çağlar. Sağman oturmamısınız. Asuda diyarımızda, hormatly prezidentimizin taýyatynda her urajaqda çağa seslerinin belentden belent ýanglamagyny arzu edip, çağlaryň sesatly etpeşiginiň täze sanyna başlaýar. Mehriban dostlar, mehriban çağlar, bilşiňiz ýaly biz her gedeki gepleşigimizde bir-birine zihinlice çağlar mihman çağırýas. Anha bugün hem iki sany akyllyca, edeplice, zihinlice mihmanım var, şeýlemi? Gepleşigimizde hoş gördük. Gepleşigimizde hoş gördük diýsem näme diýmelisiz? Salam diýmelmi? Serdar. Onan mana aýtdyňlar, anyk Serdar däme adyň? Serdar. Serdar'dan bolýa. Sen adın kim? Gülcahan. Gülcahan gepleşigimizde ikiň adam ýeni bir ýerde hoş gördük. Çapak çalamdy okmy? Çapak çalaly. Anada çapak çaldyk. Iki mehmanymyz üçin gowy çykyş edersiňiz-de, ha? Kim gowy çykyş ederkä, han göreýän elleňizi. Üçüýümizden gowy çykyş etýäsmi? Şeýlemi? Getirmerkeniňizde gündürkleňizi. Anam aýtmarakenin. Näme diýip aýtmarakenim? Günleriňiz getirdi. Gündürlüň getirdi. Vay bu getirmediňiz de göreýämezin arasynda. Ay biz arab bakalım biz arab sorajaňyz bilen okda. Bahalaňyzmy? Aýtmadyň sen. Ha, aýtmaly kenim, ha? Ha, bolý. Bolý, meňem günäme aýdan olsam getirdiň şeýledämi? Awa. Getiren olsaň ýene görkezerdim, şeýle deň düşlaňyda. Ana Serdaryň üçlüjegi. İşlewim ya. Üçlüň ýokmy? Dörtlüň mami? Ýok. Dörtlüňem ýokmy? Onda nä sekizliň mam? Beşlewim ma. Ha, beşliň mam. Näsen beşiň? Ay tanımadım. Tanamadyňmy? 10 tanymamy? Onuna köp. Ondan köp Gülcahan sende näsen beşik bar? Tanımadım. Senem tanamadyňmy? 4 tanymy? Ýok. 5. Ýok. Onda näsen? Köp. Köpmi? Näçe bardyr mysal üçin? Bilmedim. Bilmedinmi? Kimde goşky aýdym, hekaye, erteki, roman, näme size? İngilizce başka. İngilizce goşkyň var, şeýlem diňlälim Serdar. Awa. Onda deň duşlaň aýdaýyn mehriban çağlar, deň duşuňyz Gülcahanyň İngilizce goşgysy barmy, gelin üýüşüp İngilizce diňläliň. I love you. Come to me. Give my teeth. When I ask you, Mommy and Daddy, I love you. Aha. Oturdymy? Çapak çalmaýasmy? Çapak çal oly. Berekallah. Indi bu goşgyň terjemesi üçin Serdara haýş etýäs. Diptiler eneka ve minnettar men eneka diptiler ya eneka tawal baksan koswal bağın. Vay bu terjemesi bolýam şu goşgyň. Serdar. Terjemesi ämi bi? Bol. Başkası var aymasın. Öz goşgyň. Ha, öz goşgyň aýtdyňmy? Vay bu mene terjeme. Naýdarsyň diýip otyryň saňa. Bolä, eje kaka men siz goýarýan diýdi, ha? Goşgyda. Beýt kaç aýtdy. Bildimmi? Bilmedimmi ya? Bilmem. Ece bilen kaka var da aýtgan eken. Awa, eje bilen kaka men siz goýarýan diýen eken. Ona meňem soralanma. Kim öňde jogap berýär göreli. Bolýarmy? Başlaýyn mana. Taýynmy? Taýýar diýip bir gat ses bilen aýtyp beriň ani. Tayar. Tayar. Deň aýtmadyňyzla ýa göwnümämi? Men taýýar diýin hani? Men tayar. Bolýa, kiň edem taýýar ören oý, onda başlaýan. Pişikler haýsy reňkde bolýar pişikler? Aýday, Her renkte bolýar pişikler. Serdar, Ak kara. ak kara bolýar, başga reňkde pişik ýokmy? Bilemem. Bilen okmy? Senden ak bola kara pişik gördüňmi? Awa. Görýänsiňiz pişik ha? Awa. Nerede gördüňiz? Men atamlarda da gömşemizde de var. Onşeňizde de barmy? Birden geldi gorkup gitýäňim şeydi. Awa. Yok. Ha? Men korkudum. Korkudan okmy? Bilmän duýan ýana pişik geçikdi korkan okmy? Ha? Ya. Gülcahan? Men korkan tüsgenyen.
Näde tüskenýän aýtyp berdi? Ýöne tüskenýän, şey tüskenýänmi? O men gorkamak. Sen gorkaň okmy? Sen näde diýen ýaňam pişik geçikse? O şeydi bara başka da serek tuğun geçenden bilemek. Aha, geçenden bilmän galýanmy? Näme serek dursun? Ay vara başka da serek ganya. Ha, başga da seret galýan, sereden oň pişik geçikse. Bolýan haýsy renkde kapşyklar? Her renkde bolup bilýärmi, Serdar? Yok. Ha? O kara ölenler ak bolýar. Ma ulen gök bolan aktyňa başga renk bolýar. Ha, mawy bilen gök bolany. Başga renklerde barmy? Awa Sary pişige ba, ýa ýokmy? ba Serdar? Yok. Sary pişik ýok. Ýaşyl pişik barmy Guljahan? yok. Onda diňe ak bola gara diýse ýalňyş bolar ýa-ni. Ak ba gara ba sara ba Aha. Mile ba, mele ba çal ba. Öýümizde vara arasynda vara çykýarlar. Nire çykýarlar? Ay öýümizde gelýärler bolan. Görýärmi? Mihmançylyk gelýärlermi? Yok. Ha? Ben mehmançylyga berbilen okan. Onda näme üçin gelýärler? Ay o vara öýde vara bir balyk görenlerine var da sırda imana gelýärler. Ha, balyk görenlerinde iýmäge gelýärlermi? Balyk barmy öňüzde? O Akwaryumdamy? yok. Ha, näme de? Yo imana vara. Bir bari imana vara. gelýär öýüň ýanyna. Ha, O birden arı tokoya gedelence gitmana. Giden de var ay çıkan orken. vay, bo, şonda gorkarsyň dogurdam. Bolýa, tans edebilýänsiz. Edebilýän ok Guljahan? Ben edip bilýän. Sen edebilýänmi? Tans nirde etdiň? Ayara o komşumda var bir. O komşumuzda var. O Bir arı gomşy. kıyız olan da var. Aha. Kıyızının arı baba gelen de var da. Dans et bera niye avalın dans etken. Tans etdiňmi? Şeýlemi? Vay, diňe şonda etdiňmi tans? Ay. Başka vakitlarda etken. Başga wagtlarda etdiň, öýde de edeberýärmi? Ay. O var. O oymuzda var kopur zatlara. Bolonna etken. Gowurdat bolanda tans etdiň. Mysal üçin gowurdat bolanda näme bolýar? Dans etken mi? Ýok. Toy. Toy bolandamy? Ay toy bolonna da etken. Başga näme wagt etdiň? Başka vakit edemem. Başga wagt ediň okmy? Bolýa, toy bolsa sen tans ediň ok Guljahan. Etdiň. Onda näme üçin edemek diýdiň maňa? Edemek diýmek. Edemek diýmediňmi? Edip bilemek diýdim. Ha, edip bilen okýan etdiň şeýlemi? Ya birden sonra da näde ederkem diýip ýok diýdiňmi? Şeýlemi? Bolýa, Serdar, hananda sen näde etdiň görkezde de bilen bir öwrenele tansy. Neredeydi? Anduran yerinde etik gören bolmada bärik çykaýarsyň. Aha. Geljekmi? Ay gelecek. Gelene. Tanta gelýärmi? Stadyda. Ha, o ştaýda daýmadyň. Aha. Beýlek tere etmer bolýar, kamera tere etmer bolýar. Aha. Oturdymy? Ha, bolýar, çabak çalýar onda seň üçin. Näme tans boldy be? Ayara özümden dizim da utan. Özüňden tans düzülýärmi? O Sen düzdüň, ha? Şeýit düzäýmelmi özüň? Guljahan sen özüňden düzden tansyňmam? Yok. Ýokmy? Senim düzäýmeli kening de bir jatan. Sen düzmediňmi? Näme üçin düzmediň sen? Düzeltmedi. Düzesiň gelmedimi? Ha, düzesiň gelmese düzmeldäl, ha? Şeýle dämi? Sen düzesiň gelmi, Serdar? ayara o tansıra vaktim da men amara özümden bir tansı zanniydim. Ha, özüňden bir tans düzäýin diýip pikir etdiň. Ondan? Onun dizim da Ondan düzdüň. Sazy nerden eşdiň? azma. Ön ayrı komşumuzda toy olan eşitdim. Ha, şu sazy goňşyňyzda toy bolanyňdy eşdiňmi? Şeýlemi näme toy boldy? Ayara o
O komşumuzun ara bir oğlu var da soları öğrendi de Aha. sonra Şonda mı? aydım onu. Toyda kutlamadın mı onun? Kutladım. Kutladın ama komşun toyunu ha? Ava bize öymüzün ara onunla çadıram ettiler. Şolar toy edende sizin öýüňiziň öňüne çadır etdiler mi? Ova Böyle. akça. Akşam İçine girip bara. içine girip iyibiştin mi ondan senem? Ay ova. Hava. Böyle hanan näme diýip kutladın kutlaňy bir diňleýeli. Tantet kutladım da. Tanset kutladın mı? Gurlamadın mı elini mikrofon al? Onu gurladın diýdiň däme Güljahan diýdim şu wagt diýme. Ava Näme diýdi? kutladım dedi. Kutladın diýdiň ha? Şeyle vara. Kutladım diyen de vara. Tantet da. Ha, tanset kutladın mı? Ava Vay aydık da. bo, kutladın diýende bir zatlar diýip kutlanýam kan diýen mene. Ne şeyle ettin? Benim şey pikir ettin gerek. İkimiz de mene pikirdeşek eni. Ay tantet kutladım da. Tanset kutladın mı sen? Benim öz gezegimde sizin tutup oturan durmuş toyuňuzy kutlaýan zat diýilýär ki diýen mene. Ha? Sen ettin. Güljahanam şoňa aldyr öýtdi. Beýdi kutlamadın mı? Diýjem toy kutlak görmediňmi siz? Güljahan. Ay mena bir yere kutladım da. O da su tantet kutlanım. Bir gede kutladyň onda tanset kutladyň mı? Hmm. Onu sana söz veren wagty bardyň da men tanset kutlajak diýdiňmi, näme diýdiň? Yo kutlayacak diye bakmadım ha. Onda näme etdiň? Ay yana vara. Açman kutladım. Aýtman kutladyň. Vay bo, aýtman kutlasaň kutlatyp bolýarmy ýa? Yok. Ne sen doğulan günüň bolýar, menem seni aýtman kutladym onu. Bolýarmy şeýsek? Yok. Bolana o aýtman Ay kutladyk. tapmadım da. Näme? Hani? Nämen tapmadyň? O vara. Öyle kişinin tapmadım ha. Öýlenen kişiň tapmadyň, toýunda tapmadyňmy? Oo. Vay bo. Köp kişinin onun tapmadım da. Ha, toýa köp kişi geldi. Anne da diskte var yara. Görenine. Awa bolýar, tap bolýar. Tapmadım için şeyle vardı. Tapmadyň üçin. Güljahan sen aýtman toy gutlak gördüňmi? Ben hiç toyotlamak. Ha, hiç toy gutlaň okmy? Onda aýtman gutladyň bolýar şol. Bolýarmy? Varanak. Bolan okmy? Ha, Dina ece mutlu yamen kutlamak. diň ejeň gutlaýarmy? Toýlarymy? Ejeň näet gutlaýar? Kırlış kutla ya. Kuruluş kutlaýar, mysal üçin näme diýär? Bilemek men ecem yana gidem oğa. Dina el taymazda olyan. Aýdyň öz toýmuzda bolýan? Şo gutlan wagty görmediňmi ejeň hijem? Ecem el tayna vara kutlanawa. Gutlanok? Vay bo, mene kiňde de düşünmän başladym. Bolýar, ondan şon soraýyn, suraty düşýän siz. Ava. Näsen suratyňyz bar? Tanımadık. Ýa sanamansıňyz näse? 5-liňizem sanamansıňyz, suratyňyzam sanamansıňyz. Bizim suratımız köpe. Köpä? Haýsy birini sanal diýäňmi? Sanap bir bilýäňmi? Ava. Çyndanam. Ava. Näçe? Oradan men nari 100'den muňa çennem sanap. 100'den muňa çen sana bilýäňmi? 1-den 100'e çen sana bilen okmy? O sana bilýär. Sana bilýän şeýlemi Güljahan? Menem sanap bilen. Senem sana bilýän. Bolýar, onda suratlaňy sanamansıňyz da ha? Niýeler düşdüňiz aýtyp beräň? Ay ara. Giden yerlerimizin ara atlarını bilem soğuğa. Ben avada da düştüm, toyda düşen, Aha. parka ödemde düşen, kafe ödemde düşen, her yer ödemde düşen. Hani ýerik sen surata düşýäňmi? Şeýlemi? Avada nervosa düşen. Oda nirligini näet bilýän onu? Sebemen gidip gördüm. Sebäbi gidip gördüň şeýlemi? Serdara bilen ok nirlere gidenni. Ay ara. Bir yerine bilyen. Aýsy ýeri? O kalkı ara. Vakit duran yerde düştüm de adam bilen. Ha, su wagt duran ýerde surata düşdüm. Santanın yanına. Fontanyň ýanynda düşdüňizmi? Ava. Şeýlemi? Bolýar, onu näet düşýäňiz şonu soraýyn, surata düşýäňizde mysal üçin Serdar. Her hil edip düşen. Ay mena var şey edip düşen. Şeýet düşýäň, 2 görk edýäňmi? Ova. Ona ikili galýan diýmekmi näme? Ya. Ay yana vara. Bu dışarılar var ara benim şeyden de goçtan yanına. Ha, senem şeýsen gowuşýam kam etdiň ha? Şeýlemi? 2 görk edmelmi? 2 vurkan ya da 2 parmak. 2 barmak.
Owa. Bäýbe. Sen näçe görkezip düşýän? Men her edip düşýän. Mysal üçin. Men sanama, ona Sana okda bir erik baran wagtyň. Ne bula? Arasında da var şey edip düşýän. Ha, şeýit düşýänmi? Ha. Ona hem diýmek bolýar? Ay. Onda sen bäş görkezip düşýän şeýdi. Men bäşlik diýeni ýalagadyp. Ha? Serdar. Ayara, biz surat etşemiz de var. O komşumuz ödem de var. Dadam ara surat alın yanından düşýänler ara. Arasında da telefonla düşýär. Telefon bilen düşýän arasynda. Bolmasa surat alynýan bilen düşýän edme. Owa. Ady ýokmy surat alynýan? Sen bilen ok. Serdar. Ay men araki emme dakar surat alın yanýanma. Ha, emişe surat alynýan diýäňmi? Gowat tapsyň öňe fotoaparat diýmek ansadym däle, ha? Surat alynýan, onuň video alynýan. Ower bir ýana harlaňyz bamçyn anam. Hawa. Haýsyna harlar? Men kmante. Manty, Börek kanya. börek, aha, Samsa. aha, Praşka. anam, Mercimek. anam, Çorba. çorba. Şolarmy? Men apartna moran. Barsana mı öwrenýärmi? Çyn anam. Toğulunda harlar öwrenýär, ha? Serdar. Ay men ar. Ona nersan koyberýän. Ha, öwrenýär nahar, ha? Onon bir tanakmy? Senki näsen? Men barna harlar koyberýän. Sany ýokmy? Nahar bolsa bolýarmy? Hawa. Ime naharyňyz ýokmy çyn anam? Ya. Men kayak. Senki ýok. Men kaba. Haýsy? Ay ara harmayan nakarlanmara. Yamokta. Ütgeşik jogaplar aldım. Şeýle dämi? Çaý açjaňyz. Çaý näet taýynlanýar? Gowy çaý taýynlamak üçin nämeler etmeli aýtyp beriň any? Esene kaynak su uymalı. Sanam çay uymalı. Onuň? Kaynatmalı. Sanam çayla uymalı. Ansatça eken ha? O termize koymalı. Suyu ondan ara. Bize var ömüze var. Termize koyup ara kızır ya sonun. O kızıp olan sonra çayına koyuyor sonun çay oluyor. Çaý bolýar, gowy bolýarmy onuň? O. İçýäňizmi? O. Näçe käs içýäňiz bir çeňizde? Ay bir kısana çay. Bir tane radyatından çıkardı. Nämäni ýatdan çykardy? Çay atman yadından çıkardı. Ha, Serdar çaý atman. Ýatdan çykardymy? Serdar sen çaý atman, çaý demleýämiňe? Ya. Men çay demlep kırım oğa. Çaý demläp görüň okmy? Yo toğun demliyor. Ha, Onun benim görüyen. ha, görüň aýtdyňmy? Şeýlemi hawasy kiçiräk ama ha? Ben demek gördüm. Sen demläp gördüňmi? Serasap boluň bomy? Elimde karşıya. Hawa, gaýnagy çaý dökäýmäň birden bomy ýaňyşyp. Serasap bolup demlän bolýarmy? Umman çaý içýäňiz-de, ha? Kim köp çaý içýär öýde? Kakam. Kakan içýärmi? Näçe käs içýär bir oturanda? Bilemok. Bilen okmy? Tanak görmediňmi onam? Yok ben televizor görýär kakam içenne. Ha, kakamyň käsini tanamak diýäň Serdar. Sizde kim köp? Komşumuz da var. O yere çok köpçe. Sen hemme wakalan goňşyňy böyle baglylar. Ay o da. Ha, bolýar. Onam soradyk şeýle dämi? Gitdin bazara? Hava. Kaçan gitdiňiz? Her yerde mutyan edeceğimden. Ejeň ola bazara gitdiňmi? Onuň näme etdiň bazarda? Eğer da lasya camalya. Öýe zadalýas, özüňe zadalaň okmy? Alper edeceğim. Näme alyp berýär? Diye ratmak berya. Serdar, Edeceğim mutya. bazaramy? Hava. Sen giden okmy? Näme üçin? Amenler akıdan oğacağım. Sen betli etdiňsiň da aksa. Ay yok. Anna? Tinga var köp saat görüyen sondan. Köp zat göreň ya, köp zat alyp berdiňmi? Yok. Ha? Alper diye o işte. Şonda da giden okmy? Näme üçin giden okka? Ay bilemok. Gidesin gelýärmi ýa sen gidesin hem gelen okmy? Gidesmem yanına. Ha, gidesin gelen. Şoň üçin gitmeýän bolarmy aknanna? Ay var arasında gidesme. Benim müdahaniyem de var yok diye. Ha, arasynda gidesin hem gelýärmi? Şonda da ýok diýämi? Yok diye. Ha, bolýar. Onda tenem ejeň diňläp galýan, ha? Ejemiz näme diýse etmeli, ha? Hava yana edeceğim. Ayağına da çalışıp bilen. Ha, bazarda ejeň aýagyna çalışýan, ha?
Ay men çalışamam. Sen çalışan yok mu? Hemme çağıraram çalışya. Ha, böyle. Ören oy, onna çay hakta da soradım, bağlaram, soradım şeyle değil mi? Onu yine burada soracak sizden. Namı. Ten düşlüğün bilýändir belki kömelek näet tapmaly. Kömelek. Awa, aýdaň. Hemme ýerde-de bolýar, ýöne ýagşýaganda bolýar kömeli. Ýagşy ýaganda bolýarmy? O var yaşayan olan var. Yok bir aşağıdan ara. O yuvastan ara çıkıp bastı ya. Aha. O bir kızanaklar görünsen alaymalı. Görensen almalymy? Ýok. Görünsen Sarmalal. ara. O yılan kömeklikler ara. Yılan kömeklikler ara. Nasıl görünýän bilýän olsan almalı. Bilmesen yanlış alıp bolýardy. Ha. Görünsün. Tap gördüňem siz kömelek? Hawa. O. Men atanlarda esýä ýagşýagsa. Ýagşy ýagsa ataňlar dese, mellegindemi? Hawa. Ondan? Onun bilen alyat. Ondan näme etýäňiz? Pişirip ýer. Näet pişirmeli onu? Bilemok men pişirenle oynayan aýsada demilen. Ha ben bilýän. Ha, pişirilip otur gaten oynamagy gitýäňmi? Kim bilen oýnaýan diýdin? Aýsada demilen. İsa daden bilen oynamagy gitýäň. Kömelek pişirilip durýar. O gazi yakyan onlara. Bir zatın içine vara. Kesilen kömele koyan onlara pişirýän. İlki hapalarını ayırmalı, yumalı, soňra doğramalı, gazan atmalı, pişýänçe garaşmaly, soňra ýaýmaly. Ha, ilk hapalarını ayırmak gün dograp salsaň bolmaýan. Ýok. Süýt bilen nämeler taýynlap bolýar, şonu aýtyp beriň maňa. Kaşa, Aha. gatyk, Ondan. Ondan. Bolmy? O bananyň içine vara. Bananara taşyn ayıran soňra. Doğrap bara. İçine atsaň ara banany süýt dolýar. Ha, banan dograp üýdüň içine atmalymy? Yok, bananyň ara taşyn ayırýan. Onuň doğraýan onlara. Hemme miwe denem edip bolýar. Ha, daşyny aýryp dogramalymy ony. Daşyrýany. Ha, daşyny bolýar, ondan dogradyňyz. Doğradyk onuň ara içine atdyk. Banany süýt dolýar da. Banany süýt bolýan baýyp. Men Oo. hiç ilk görmedim ony. Siz ilk gördüňizmi? Güljahan ilk gördüňmi şonu? Näle bolýar? Tiz bolýar eken. Menem çykardym. Hiç gördüňmi? O. Banan. Ana ilen awa. İlen. Süýdüň içine banan atyp bara. Süýt Bulamaly. Bulap bara içip gördüm diýä. Ha, bulamalymy ony. Onuň banan ýitip gitýärmi ýa durýarmy tokko bolup? Durýar. Durýarmy, onuň çemçeği alyp iýmelmi? Ýok. O bara. O stakanam nama goýan olsaň ara. Sonara alyp içibermeli. İçiber. Onuň bananlaryny bir arylga bilen alyp bara ýaýmaly. Ýaýmelmi? Şon Oo. soradym da şu wagt ýok diýdiňmi? Şeýlemi Güljahan? Hawa. Düýünde ganan bananlar şeýip ýaýmelmi? Ýok, İlk süýdi erekden boşaltmaly, olmalı. süýdi boşaltmaly. Aha. Bolmasa banan taplanoga. Ha, banan tapyl. Süýdüň içine. Süýdüň içine galy Süýdüň ýagyny içine. görüp bolanok. Bassaňam bolýar. Başga näme dograp bolýar? Mene birinjide geçdän sizden süýdüň içine başga näme dograýaňyz? Miwe doğrap bolýar. Ha, başga da süýtten ara marwozna da et bolýar. Ha, şeýdemi? Krem. Gertudan ara tapan soňra. O sayasylary otçagazyny aýyrmaly, ondan ara dogramaly, süýdüň içine atma. Vi birinji ýumaly ondan ara. O otun aýyr. Süýdüň içine bara. Kesip bara atan soňra. Aha. Süýdüň içine bara. O ezmeli. Onu menem edip içip göräýsemmi kämey? Ay men açyp görmedim. İçip görmediňmi? Vay. Ýaňşy diýdiň ha. Oho, bir toparda Yo. gurrun verip içip görmedin. Ben ara banany süýde çykardym Ha, diýany. bananny içip gör. Yer tudan, menem senden öwren, o tirin. Näde edilýär edip içibem görmediň şeýdemi? Ay ýöne bara. Sonýarak edilýänini gördüm. Ha, edilýänini O gördüňmi? kinoda. Ha, kino. Nahar edilýänini. Ha, nahar edilende şeýdip edilýän eken gapdanlar, Ha. ha? Bolýa, düşünşdik. Umman süýt bilen bir taparda edip bolýan eken, ha? Meske edip bolýar. Şeýle. Marozna det bolýar. Marozna kremi. Ondan ara çöreğine koydum kremini attım mı? Marozna. Çörek de kaka. Çörek
Sence çarıklar tüyücü. Tiýji mi? O Ha. şekerli yağlı tüyücü. Bare. Umman mesken näde ýeňiz onu? Kesken çarık atyan tüy vermeli. İyi vermelmi? O. Owalyam tiýji owalyam. Tüyücü öyle. Ya barda adam oşanmy? Balgaşmary. Ona maňa başga gurun berjek zadyňyz barmy? Ýok. Ay vara eýmekden jany azıcık bölün atlayan. Dolaydyp bilýän. Sen azajyk aýdyp bilýän, sen dolaýdyp bilýän ha? Şeýlemi? Ona sen bilýän ýerin goşuşarsyň ha? Senem aýt, kiňi goşup çyk aýdyň barmy? Eýmekden jany. Görüşdükmi? Menem bärden sowa çyklaňyz alyp baraýyn. Eýmekden janajan taňa bolan feýlimken sen mesli enem diýip bakdyň maňa janajan taňa bolan feýlimken sen mesli enem diýip bakdyň maňa mehriban kitap berdin golima aydın verdin dilime yeni öňe gitmäge ýawta saçdyň ýolima bar ýarys öňe mektep ýolaşdyň maňa mektep bütün gerçeğim için minnettar sana mektep Kitap berdin golima aydın verdin dilime yine öňe gitmäge ýawta saçdyň ýolima. Otardymy? Awa. Çapak çalýasmy? Çapagam çallyk şeýledämi? Ören owy. Ikiňizde mi öwrenipdiňiz ha? Eýmekdegime maýtdyk, indi gepleşigimiz jemlädimi? Şeýlemi? Sag bol diýäýmen onu şu kamera terip tawadyňyzy berdim. Şeýlemi? Gowurdyňyzmy? Bolýa, onu ýylgyrýas, owadan jawolýas da şu kamera terip tawadyň diýäsmi? Tawadyň diýeli? Tawadyň. Mudamı gelip saçıklı, öýde sallançakda ýangydan tançaga fifi. Gözükli zuhut bilen, tepim soraglar bilen, çay başynda madam tomoşa edip bilen. Anha mehribanlaşlar, mehriban çağlar, gynantagam gepleşigimiz şu ýerde tamam boldy. Asudy diýarmyzda, hormatly prezidentimizin saýatynda her urajakda çağlaryň ses goý mundan beýlekem belent ýanglansyn. Siz ýaşlyk teleýinme tomoş etmäge dowam ediň. Biz bolsa häzirlikçe siziň bilen hoşlaşmaly. Hoşça bolun.